Abdulaziz Ibn Bäz'den rahymahullah şeýle soraýarlar. Öňümizdäki günlerde kaparlar bayramçylyklaryny bilýärler. Şol sanly Christmas, täze ýyl we başgalar. Men hökümet bölüminde işleýärdim, o bilen işdeşlerimiziň arasynda bayramlaryna gatnaşmak we bilenmek üçin ruhsat berilen käbir hristiýanlar bar. Menem olary iýerilen hatlarda käbir adamlaryň bir musulman adamyň utlawlaryny we mübareklemelerini gördüm. Umuman utlaw kartlary tutuş ýurt boýunça paýlanýar we çap edilýär. We köp cemiyetçilik kitaphanalaryna satylýar. Bu barada nasihat edip şeriat hükmün beýan edýärsiňiz. Oy Allah size üstünlük bersin we adamlaryny dogratsin. Şeyh'in cevabı, bu ruhsat däller. Kapırları bayramşytları bilen dilden ýa-da telefon arkaly ýa-da çap edilen kağıtlar bilen gutlamak bolaryň hemmeti ýazarlýar. We musulmanyň ni islam ýurtlaryna ni de islam däl ýurtlaryna beýlelatlar etmek ruhsat berilmeýär. Olary bayramlary bilen gutlamaly, oňa gatnaşmaly hemden we olar bilen bayram wagtyny işleşip ýardam bermeli. Bu batıllarda yardım vermek bolýar. Şol sebäpli olary oşunmaly, olary kömek etmeliden we batıl bayramlary bilen gutlamaly.